Vatandaşlar şuun men azatlyk radiyeti hakkında bir näçe söz aýtjak. Azatlyk radiyeti Amerikan Kongres tarafından finansiýerlik edilýär we şu adeçellin 60-njy ýyllardan bäri ta şu neçelliğinem dowam edip gelýär. Geçen hepde Amerikan döwleti azatlyk radiýasyna her ýyllam şolara $220 milyon Amerikan budjetinden şolara budjet berilýär. Öňkü döwürde eger azatlyk radiýasy gowy hereket ýa bolsa, Türkmenistanyň içindäki hereketleri we bir topar opozisiýonlaryň pikirlerini açyk beýan etýän bolsa, häzir esasen opozisiýonlarlary ýa öz pikirlerini açyk aýtýan adamlara hiç ýyly ýol mümkinçilik azatlyk radiýasynda goýmadylar. Bugün Türkmenistanyň spesslujbasy şonu upravlaýar. Siz iýmenli türkmenlere hıyanet etýäňiz. Siz bilip bilgaslaýyn, içiňizde oty adamlar. Siz aňyrdan aýlyk alýaňyz. Men pikirim boýunça, şu da hiç izvineniye de soranak, ötüncem soranak. O zaman ben bunu Ferruha, janatdymda Ferruha aýtdym şeýle. Şol üçin içiňizde otylar. Özüňe mi işleýän bolmagy mümkin. Şol üçin men bütün vatandaşlarymdan haýyş etýän şu videoň aşağına komment goýuňuzda azatlyk radiýasyny azat edeýin diýip söz ýazdyň. Azatlyk radiýasyny gelin bilelikde azat edeýin, Türkmenistanyň hyzmatyna geçireýin. Şol üçin biz özümiz oňurma inni gelip kesekleri azatlyk radiýasyna goýýan. Bir tane içinde Türkmen ýok diýseňem bolýar. Hemişe ýolbaşçylar başga ýerden getirip goýýan. Bular Türkmenle sesini çıkarman için inni hemme zaten olup başka adamlara berýär. Inni gelip bir azatlyk radiýasynyň ýolbaşçysyny başka adama berýär. Hemme dünýäde bilip dur şonu. Şol üçin biziň üstümizden izdivaçy etjek bolýar. Şol üçin gelin hemme bilelikde azatlyk radiýasy azat edeýin. Sag bolun ta inniki duşuga çekin.